Men seni Ýemene iberjek. Eý, Muaz! Bir ulakan mesele piş gelse, bir sorag gelse, dawa gelse näjire çözjek diýipdir. Şägirdini ymtahan edip dur. Özüniň şägirdini Hak Resulullah ymtahan edip dur, zat öwretip dur. Muaz ibn Jebel aýdypdyr, Akzy bi kitabillahi azza we jelle. Kuran menen aralarynda höküm ederin diýipdir. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Oham aýdypdyr, Pygamberimiz oň jogabynyň yzyndan, Fe in lem yekun fi kitabillahi azza we jelle. Şo soragy Kurandan tapmasaň näme etjek diýipdir. Muaz ibn Jebel jogap beripdir, Fe bi sünneti Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Resulullahyň sünneti bilen jogap bererin diýipdir. Oturaryn ýadyma salaryn. Şu Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şu barada näme aýtdy, näme diýdi? Şu Pygamberimizden şu sorag edildimi? Şu zatlardan diýipdir, seň beren jogaplaňdan, seň ýagdaýlaňdan jogabyny bererin diýipdir. Kale sallallahu aleýhi we sellem, fe in lem yekun fi sünneti Rasulillah. Eý Muaz diýipdir. Şu gelen sorag Kurandan tapmasaň, meň sünnetimden-de tapmasaň näme etjek diýipdir. Başga ýurtda da bi. Kale radiyallahu anh, Ejtehidu ra'yi la alu. Ýa Resulallah, oturyp Allany çagyryp, oturyp pikir ederin, gaýra durmaryn, ýaltanmaryn, başardygymdan şo gelen soragy Kurandan bir meseläk meňzetjek bolaryn, ýa seň sünnetiňden bir meseläk meňzetjek bolaryn, oňa ijtihat diýýärler, ijtihat ederin diýipdir. Hum Resulullah aleýhissalatu wesselam hoş bolup, Muazy ýakynragynda oturdyp, mübärek barmaklary, mübärek aýasy bilen Resulullah aleýhissalam Muaz ibn Jebeliň gursagyna kakyp, Elhamdülillahillezî weffaka Rasula Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem lima yurzi Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem. Rawahul Imamu Ahmed fi Musnedihi. Allaha köp şükür diýipdir. Muhammet pygamber aleýhissalamyň iberen adamsy meň söýýän formama boldy diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Allaha köp şükür elhamdülillah. Resulullahyň Resuly, Rasula Rasulillah diýipdir Muaz ibn Jebele. Allah meni iberdi, men-de seni iberýän Ýemene gaşyn diýipdir. Elhamdülillah diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam, janymyz, malymyz, ogul-gyzymyz fedasy bolsun aleýhissalatu wesselam aýdypdyr. Allaha köp şükür, elhamdülillah. Meň iberýän adamym söýýän formamda boldy diýipdir. Ýüregimden isleýän jogabymy senden eşitdim da diýip. Eý jemagatlar! Ak mejlisde otyrys. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Muaz ibn Jebele aýtdy, Näme menen hökmetjek diýdi. Muaz ibn Jebel aýtdy, Kuran menen hökmetjek diýdi. Kuran menen hökmetmek kimiň işi? Ine şu gürrüňi açyklamaly. Kuran menen ökmetmek Muaz ibn Jebeliň işi. Mende terjümeli Kuranym bar, ýa Kurany Kerimler her ýurtlardan öz ýurdumyzda ýa Pakistanda ýa bir ýerden çap bolan Kuranlar bar. Men özüm terjümesini gözläp hökm etsem bolarmykam? Ulakan bir mesele şi. Muaz ibn Jebel aýdypdyr, men Kuran menen hökm ederin diýipdir. Kuran menen hökmetjek adam Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Kuran başlamaýarmy? Şol Bismillahden tä Kul auzu bi Rabbin Nase çeli Kurany ýat bolmaly. manasyny ýat bolmaly, hökümlerini ýat bolmaly, içiniň tefsirlerini suw ýat bolmaly. Kurany Kerimiň bir ýerindäki gürrüň palan surada açyklap aýdypdyr Allah ony ýat bolmaly. Kurany Kerimiň hökümini Resulullah açyklap aýdypdy şoňa çenli ýat bolmaly. Ýatdan bilmeli. Şol adam Kuran bilen hökmetip başarýar. Terjimeli Kuran men gözleýän, men özüm Kurandan hökmetjek, aý ahun mollala men işim ýok, aý mezhep bilen işim ýok, aý Ebu Hanifede biz ýaly adamdyrda, indi men ak mysal aýtyp bereýin. Eý jemagatlar! Sure-i Nisa'de muny hökman açyklanmaly bolýar. Bäşilenji parada Sure-i Nisa'de ellilenji aýat aýy kerimäň töwereginde şi şonzda hatdy, ponzda hatdy, ponzda satry, şonzda satry Kurany Kerimde tagryban dördülenji sehfelerde bäşilenji sehfededir şu aýat. Kurany Kerimde aýdýar, Ew lamestumun nisaa felem tejidu maen feteyemmemu saiden. Manasy şi, indi terjümeli Kurandan okysaň iştiba düşjegiňe bir mysal aýtjak bolýan-da. Siziň eliňiz zenanalaň eline degse, Dähret gylyň, suw tapmasaňyz teýemmum ediň diýýär hut Kuran şu. Ew lamestumun nisaa. Şuň terjümesini gözleseň, lems etse seň eliň degse zenanaň eline dähretiň bozulýar diýýär. Onda terjümeli Kurandan gözleseň, seň eliň zenanaň eline ýa hatda aýal doganyň eneň eline degse-de dähret bozulmaly bolýar. Aýa dähret bozulýarmy şo zatlar bilen? Il-günüň içinde bozulýar diýip hökmedilýärmi? Bozulmaýar diýip höküm edilýär. Näme diýip bozulmaýar diýilýär? Delilini okyp bereýin. Enemiz Hezreti Aýşa aýdýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam dehret kylandan soňra mübärek agzasy, eli, aýagy biziň elimize, aýagymyza degerdi, dehret täzelemerdi, gönje mesjide giderdi diýýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň eli, aýagy, agzalary, mübärek agzalary zenanalarynyň agzalaryna degerdi, eline, aýagyna degerdi. Ýa meselen bir gije men ýatydym diýýär enemiz hezreti Aýşa, Pygamberimiz täheçjut okyp durdy, gije namaz. Ahyrynda witr okyjak bolanda mübärek aýagy bilen meň aýagymdan itikläp turuzdy diýýär, tur namaza diýip diýýär. Aýak aý ýene-de pygamberimiz meni turuzyp namaza durdy, dehret gaýtalamazdy, dehret kylmardy. Indi bir adam fakat men terjüme bilen hökmetjek diýse ine ýalňyşa düşer. Ew lamestumun nisaa diýdi, oň manasy başga, ol jima manada, başga manada. Ýogsa zahir terjümesini gözleseň, lems diýdik el degmek diýdik. Lems-a, mes, lems ikisi bir manada. Aý men Kurany terjümeli, terjümeli Kuran okyýan bolsaň oky, fakat wagyzlanmadan çürim, neýinki höküm kesmeden çürim. Gaty yştyba düşmersiň, azaşarsyň. Azaşyp dagy ak ýoldan daşa düşmersiň, gaýaň-da aňyrsyna düşersiň. Ýaňy aýtdym-a, Kurandan hökmetjek adam Kuranyň başyndan aýak ýat bilmeli, manasyny-da ýat bilmeli, tefsirini-de ýatdan bilmelidir. Hemmesi huzury zehinde bolmaly. Oňa araplar näme diýýär? Seýelä, seýelänu zihn, akyp duran bir zihni bar bolmaly ol adamyň. Huzury zehni bolmaly. Kuranyň başyndan aýak hökümler. Huzury zehni bolmaly Kuranyň başyndan ahyryna. Indi hut Resulullah aleýhissalamyň öz mübärek eli enelerimiziň eline degerdi, dähret täzelemerdi diýýär. Onda, Ýo, men Kuranda gördüm diýýär, hany nädire halka hökmetjek? Eliň zenanaň eline degse, aýal doganyň eline degse, ýa eneň eline degse nädire dähret bozulýar diýjek. Ine ol okan iştibak düşürer. Ýa bir adamlar hamana saňa aýdýa, gowy dikkat ediň ha. Kuranda bar diýe, palan mesele diýe, Ebu Hanife taýyn ýalňyşypdyr diýse, näme diýmeli şoňa? Saňa Kurandan aýat getiripdi. Ebu Hanife, siz Hanefi mezhep hamana, aý bir towar adamlar bar-da, mezhep nämä gerek diýendirler. O hem aýdýar, Ebu Hanife ýalňyşypdyr, o Kuran seň ymamyňmy ýa Ebu Hanife, Kuranda bar diýýär. Şol adama akja jogap aýt, özüň-de düşünersiň, o-da düşüner. Sen Kurany Kerimiň hemmesini bilýän bolsaň, Wennazigati garkany maňa mana et-de ber diý-de. Wennäziati garka diýen sure bar, şony maňa aýt-da ber diý, men-de zebt etjek diý. Seň zebt, seň aýdan terjimäň ulamalara eşitdirjek diý. Men gowul berýän, şu sure dursun-a, Wennäziati garka şu iki kelemäň-de manasyny bilmeýär-dä şol adam. Wennäziati garka, wennäşitati neşta, wessabihati sebha, fessabikati sebka, felmudebbirati emra manalaryny bilenok-da. He sen çuňňur beýle alymmy sen? Men diý, guşym aşak zebt etjek diý, maňa Wennazigate garkany terjüme et-de ber diý, yzyndan-da tefsir et-de ber diý, pygamber barada näme diýipdir diý, ýeke-ýeke ýatdan aýt diý, şonda aýt diý, men ulamalara eşitdirjek, kabul bolsa seň hukmuň kabully aga, gorkman aýt aga. Ýa-da Sure-i Wezzariýat, Wezzariýati zarwa, fel-hamilati wikra, fel-jariýati ýusra surany maňa tefsirini aýtda bersene diý, ýatdan aýtsyn-da. Öwwelki kelimäň manasyny bilse. Kuran menen hökmetjek adam Kuranyň başyndan aýak manasyna ýetik bolmaly. Zihniýetiňde bolsun. Zihniňde bolsun. Kurandan bir zat hökmetýä, aňyrdan bärden habaryň barmy diýmeli.